Essalawmaleýkim hormatly ildeşler, dogan-garyndaşlar! Dünýäň haýsy künjeginde ýaşap ýörenmeseňiz hemmäňize ýakymly salam aýtýan, okuwdadyrsyňyz, işdedirsiňiz, gazançdadyrsyňyz. Hawa. Ogul-gyzyňyz daşary ýurtda okap ýörendir, işläp ýörendir. Hawa, sizem oňa ýurduň içinde guwanýandyrsyňyz, buýsanýandyrsyňyz we buýsanmana, guwanmana haklydyrsyňyz. Watan watan bolar, il-gün il-gün bolar, dogan dogan bolar, garyndaş garyndaş bolar, hossar hossar bolar. Hawa. Her bir döwletiň öz alyp barýan içki we daşky syýasaty bolar. Onuň üçin biz döwlete guwanaýlyň, buýsanaýlyň, döwlet hem bize guwanar, buýsanar. Döwlet bizdendir, bizem döwletdendiris. Gitjek ýeri ýok. Ata Watanym, ilim-günüm, dogan-garyndaşlarym, hossarlarym, türkmen sähradäki hossarlarym hemmäňize ýakymly salam aýtýan, hemmäňize ýetip gelýän Gurban baýramyny tüýs ýürekden gutlaýan we gutlamak bilen Size jan saglyk we işiňizde üstünlik arzuw etýän. Üstünlik arzuw etmek bilen siziň okan dogalaryňyz, aýatlaryňyz, okan namazlaryňyz, berjek sadakalaryňyz Hudaýyň tarapyndan kabul bolsun. Şoňa biz guwanaýlyň, buýsanaýlyň, bir sadaka diýýär müň belany başdan sowar diýýär. Hawa. Sadaka berseň has gowy bolar. Ýagdaýyňyza görä bolubermelidir. Güýjüňiz çatdygyna görä bolubermelidir. Şu ýüregiňizden çykarýaňyz, ýüregiňizden aýtýaňyz, diýýäňiz, şoňa Allatagala oňa kabul eder. Adam adamyzatdyr. Adamyzadyň her başynda bir her oýlar bolup bilýär, her ýagdaýlar bolup bilýär. Şol belalar, zatlar indi sil gelýär, ýer titrýär, ýa uruş ýagdaýy bolýar. Hiç haçan bolmawersin şol. Adamyň başyna bela gelmesin. Ýa ýol awariýaçylygy bolýar, başga ýagdaýlar ol adamlaryň başyna bela gelmesin. Şony, şonuň üçinem dämi Watanymyza, ilimize, günümize, dogan-garyndaşlarymyza, hossarymyza, hasam ata Watanymyza, mukaddes döwletimize guwanaýlyň, buýsanaýlyň. Men her gepleşigimde nygtap geçýän, aýdyp geçýän, hiç haçan duşmançylyk bilen, boş-boş gürrüňler bilen, Käbir siziň duýgulyňyz bilen oýnaýarlar, o hiç haçan siz başa barmaz. Muny arkaýyn boluň. Hatda bir ýere gudaçylyga barjak bolsaňyz ýa biri bilen dost boljak bolsaňyz, iş salyşjak bolsaňyz her närseniň şo süýji dildir her närse. O ajy dilden ýa otrisatel pikirden ondan pikir bolmaz. Şonuň üçin ýüregiňiz päk bolsun, görjüňiz gowy bolsun, hemişe şadyýan ýaşaň, Watanyňyzda, iliňizde, günüňizde ýaşap ýören bolsaňyz ýa Watandan daşda ýaşap ýören bolsaňyz Watan iliňizde-de günüňizde bararsyňyz. Barjak ýeriňiz, gitjek ýeriňiz bolmar. Watan Watandyr. Dogry, men Türkmen sähradan çykanyma 41 ýyl boldy, Eýrandan dürli sebäplerden, hawa. Türkmenistan ata Watanymdan çykanyma-da 18 ýyl boldy. Ýene Watan, Watandan biz çykan bolsagam, emma Watan biziň ýüregimizden çykanak. Çykybam bilmer. Biziň Watanymyzam ýüregimizdedir. Aýagymyz daşary ýurtda bolsa-da, okap ýören bolsak ýa işläp ýören bolsak, ýa gazan ýaşap ýören bolsagam, ýene Watan ýürek küýseýändir. Watan Watandyr. Ýagny şol ikinji jahan urşunda 1939-da Polşada başlaýar, ýagny Lehistan diýilýär. 1945-de-de faşistler ýeňilýär. Ondan hem 45-de-de gutarýar. Dokuzynjy maýda-da baýram, uly baýramçylyk bellenýär. Şony birintek şo uruş ýagdaýda zatda käbir Türkmenistanyň ýa başga respublikalaryň adamlary daşary ýurtda şo uruş ýagdaýda ýesir düşýär faşistlere. Ondan muny NATO-nyň adamlary zatlary bi ýesir düşenleri eýeçilik etmeli bolýar. Ýurtlary bölmeli. Kälerini Kanada, kälerini Amerika, kälerini Fransiýa, kälerini Germaniýa saklaýarlar. Başga ýurtlara dürli-dürli ýerlere. Ondan aýtýarlar, eger diýýär gitjek bolsaňyz diýýär parahodlar doly, şo parahodlarda zatlarda haýsyna münjek bolsaňyz münüň, Haýsy ýurda gitjek bolsaňyz ady ýazylandyr, şo ýurtda sizi kabul etýär bosgun diýip diýýär. Şonda iki dogan bir ýagdaý döreýär. O ýagdaý bir iki bir dogana aýtýar men diýýär bolýar diýýär daşary ýurda gitjek daşary ýurtda galjak diýýär. O beýlekisi bolsa aý bolýar diýýär men diýýär watanyma gitjek diýýär. Aý watanyňa gitseň diýýär sen aňyrda türme garaşyp otyr ölüm garaşyp otyr diýýär. Türmesinde razy diýýär ölümi-de razy diýýär. Şeýdibem bir-ä Watanda galýar, Watana gitýär, dört ýyl türmede bolýar, o wagt Staliniň döwri, men azajyk bir taryhyň içine girjek bolýan. Ondan soň o beýleki dogan bolsa daşary ýurtda galýar, jaýly bolýar, maşynly bolýar, baýýar, baýyp gitýär. Emma şo baýan ýaşaýşy, durmuşy, öýi zady hiç zat gözüne görnenok, diňe Watan gözüne görünýär. Sebäbi towşan dogup debe diýişi ýaly, şu Watan Watandyr. O beýleki bolsa watana baran öwrüp baran türmä basylýar, dört ýyl türmede bolýar. Türmäň ýagdaýy şertleri ýagdaýynyň özüňiz bilýäňiz o döwürlerde, uruş ýagdaýlarda. Sebäbi Stalin aýtýar plen düşmek gadagan diýýär. Köp adamlar plen düşýär, plen düşenler olary satyn alýarlar, oň aň düşünjelerini oýnaýarlar. Ýurda garşy ulanýarlar. Şu wagtky käbir türkmen doganlarymyz, hossarlarymyz iş üçin ýa gazanç üçin, okuw üçin gitdiler, daşary ýurda çykdylar. Türkiýede ýaşap ýaly ýa Orsýetde ýa-da dämi Fransiýada ýa-da Amerikada dürli dürli ýurtlarda hawa şolaň aňlaryny käbirleriniň aňlaryny oýnaşlary ýalyk. Oýnaýarlar, ýurduň öz garşyna ulanýarlar. Şoň üçin Stalin aýtýar plen düşmek gadagan diýip. Adam o dört ýyl türmede ýatandan soň türmeden çykýar-da ýaşaýşyny durmuşyny dowam etýär. Iş derdini dowam etýär. Emma watanynda ýaşaýar. Watanyň gujagynda ýaşaýar. Bu Watan gujagyna hünneki gurbanlyk bellenýär. Toý bar, tomaşa bar, Oraza baýram bar, oraza bellenýär. Ýas bar, dürli-dürli ýagdaýlara gatnaşýar. Şu watançylyk öz birek-birek bilen öz iç syrdaş bolýar, iç syryny dökýär. Däl dogduk depe. Öz Watany, öz ili, öz güni. Bir heýwan diýersiň ýa bir guş diýersiň, bu Watany iline güne düşende ýene näme etýär şo, ýene aýlanyp berip öwrüp şoňa barýar. Şoň üçin aýtýarlar tawşan dogduk depe diýip. Meň aýtýan zadym aýlanyp dolanyp nämäni aýtjak bolýan, aýlap aýtjak bolýan zadym boş-boş kepleň yzynda gezmäň diýjek bolýan. Siziň päk duýgyňyz bar, watana ile güne hyzmat etmek, garyplykdan çykmak, hawa, deň hukukly bolmak, puluň güýjüni saklamak, watany ösdürmek. O watan döwlet ýolbaşçylarynyň öz ýüreginde-de bar. O zatlar birden bolmaýar, ol ýawaş-ýawaşdan bolýar. Wagtyň gelmeginde bolýar, zaman gerek. On ýylyň içinde, bäş ýylyň içinde hemme beýle ýetmeýär. Ony görüp otyň dünýäni. Dünýäň künjegini, dünýäniň görüň 21-nji asyrda ýaşap ýörüs. Nähili jenaýatlar bolup otyr, nähili pyzgyljylyklar otyr, nähili ogurlyklar bolup otyr. Nähili, nähili güýçli-güýçli ýaraglar zatlar güýçlendirip ýörler. O ýurtda, bu ýurtlarda uruş turzuryp ýörler. Nämä urdular Yragy, Siriýany, Owganystany, Ukrainy? Kimler etdi? Mafiýa. Mafiýa nämä bagly? Nefte, gaza, ýurduň baýlyklaryna bagly. Şoň ýurduň baýlyklarynam şunýa zatlar ulanýarlar, şu ýurda garşy ulanýarlar. Bu zatlary gowy düşünýän bolsaňyz gerek. Sebäbi syýasatyň öz syýasatyň dürli-dürli oýunlary bar. Şu biz oýunlaryny bilmeli. Syýasatçylaryň kitaplaryny okymaly. Mysal üçin, Çerçill döwründe, Stalin döwründe, Ruzwelt döwründe, Kennedi döwründe, ony ýa Kessinjer bar häzir 90-ýüz ýaşady. Hawa, oň döwründe nähili syýasatlar alyp barýar, nähili gürrüňler hem edip bilýär, oň içki ýagdaýlaryny bilmeli. Dürli-dürli ýurtlarda rewolýusiýa bolupdyr, ýa rewolýusiýalar näme netijä getiripdir? Rewolýusiýa kimler arka arka durupdyr, kim rewolýusiýa garşy gidipdir? Kimler olary ýaraglary üpjün edipdir, kimler radio bilen, telewizor bilen üpjün edipdir? Näme üçin pullar harç edilýär radiolara, telewizorlara? Näme esasynda? Bu ýurduň baýlyklaryny göz tikýärler. Ne siziň ýurduňyz şo garyp, garyp ýaşaýanlar ýa hor ýaşaýanlar ýa ellerine tiken girýänler diýip oňa ýürekleri awanaklar. Günbatar, gündogar. Her haýsy öz öz adamsyny goýjak ýurdy ýolbaşçy edip goýup. Mundan ençeme ýyl mundan ozal Owganystany men men size mysal aýdaýyn. O wagtlar Brežnewiň döwründe köp tankydy boldy Owganystan döwletine. Brežnew döwletine, kommunist ýurtlara zatlar köp tankydy ýagdaýlar boldy. Radiodan, Azat radiosyndan dürli-dürli ýurtlara zatlary şo radiodan açdylar. Şo ýurda gapma-garşy zat edip. Hawa, şo adamlaryň içindäki ýurduň näme kemçiliklerini aýtmaly, ýüregine oturmaly. Täzeden syýasat bilen ýurdy özleri eýeçilik eder ýaly. Köp tankytladylar. Ahyrda nämäni getirdiler? Ondaky doktor Najibullah aýryldy. Aýyrdylar, pahyr boldy. Özi Birleşen Halkara Guramasynyň öz içinden tutup äkitdiler. Soňam asdylar. Kim etdi? Talybalar. Talybalary kim terbiýeledi? Daişileri kim terbiýeledi? Al-Gaidany kim terbiýeledi we terbiýeläp ýör? Kim pul baryny harç etdi? Kim ýarag baryny goýup gaýtdy şoň ýaňy Owganystanda? Günbataryň oýunlary, syýasatyň oýunlary. Angliýanyň oýunlary, Fransiýanyň oýunlary. Şo oýlara düşünmeli. Şoň üçin biz Watanymyzy, ilimizi, günümizi Watanynyň içinde we daşynda bolsak ata Watanymyzy, mukaddes döwletimizi goramaly. Şoňa guwanmaly, buýsanmaly. Men aýtjak däl, ýüzüni ýuwjak bolamok kemçilik ýok diýip. Kemçilik badyny özlerem kabul etýärler. Özlerem bilýärler, özlerem aýtýarlar ýüzüňe. Şuny ýa şuny ýaly kemçiliklerimiz we zatlarymyz bardy, ýuwaş-ýuwaşdan düzeler diýýär. Biziň şo düzetmegiň ugruny gezip ýörüs diýýär. Puluň güýjüni saklamak. Milli pasportyň güýjüni saklamak. Halky asuda, parahatçylykda ýaşatmak. Parahatçylykda asuda ýaşamak aňsat däl. Serhetleri goramak aňsat däl. Bi bolýan propaganda, dini propaganda ýa adamlaryň aňlaryny, düşünjelerini zatlaryny ýuwjak bolup ýörler. Adam päk duýgusyny ulanýarlar zatlar, ol aňsat däl öwrüne geçmek. Şonuň üçin döwlet gerek, döwletimizden saklanyp otyk. Käbir ýagdaýlar zatlar bolýar, ýurduň daşynda aňry bäri ýagdaýda, ol ýaňky ijtimaýy diýýäs, ýagny medeni ýagdaýda bolýar, jemgyýet ýagdaýda bolýar, hemme jemgyýetde bar o zatlar. Psihologam bar, jenaýatam bar, işsizligem bar, narkomanam bar, käbir günäsiz adamlar basylyp ýörenem bar. Dürli-dürli ýagdaýlarda. Indi şa ýaşap ýören ýurduňyzda özüňiz görüp ýörendirsiňiz-ä. Men muny öwmek gerek däl ýa ýamanlamak gerek ýa ýa magtamak gerek ýa ýa neme döwletiňi. Görüp otyňyz-a. Näme üçin biz ata Watanymyza, beýik döwletimize guwanýas, beýik Arkadagymyza guwanýas? Ýa alyp barýan içki we daşky syýasatyny görüp otyrys. Ýurduň içinde we daşynda görüp otyrys. Ýagdaýa görä bolýar. Daşary ýurtlar bilen onda ekspert import edip otyr. Daşary ýurtlara gidipdä muny gol neme edip otyr. Ony ýaňy ýer titredi nemede. Türkiýede. Türkiýede ýer titrän bir hepdeden soň gitdidä arap arap ýurtlara, Katara, başga ýurtlara gitdi, dogowor ýazdy, ýagny şertnama ýazdylar. Ýurdy ekonomiýa ýagdaýdan dolandyryp oturmaly. Öňümizden gyş gelýär. Kalbyňy hor etmeli. Oň aladasyny edip otyr. Şu häzirki ýagdaýda nylky gan dökülip otyr bütin dünýede boýunça ykdysady we syýasy ýagdaýda-da nylky neme täze şäher gurup otyr. Arkadag adyny goýupdyr. Has gowy. Begenýäs, guwanýas kimiň ady bolanda näme. Begenmeli. Öz türkmen milli döwletiniň ady. Öz döwletiň ýolbaşçysynyň ady. Guwanmaly, buýsanmaly. Ol göripçilikden, bahylçylykdan nämä ýeter. Ýa boş sözlerden, agzyny dolduryp gürlemekden, adamlaryň aňyny zaýalamakdan nämä ýeter? Käbirleri öz ojaklaryny saklap bilmändirler. Öýüni saklap bilmändirler. Ýurduny, döwletini saklap bilmändirler. Oneleki gepden bärde halkyň adyndan gürleýär. Menem gürläp bilýän halkyň adyndan. Menem pul gazanç edip bilýän dürli-dürli ýagdaýlarda. Tankydy ýagdaýdan, ýewmek ýagdaýdan her tarapyndan bolsun. Tejribämem bar, sowadymam bar şoňa. Näme üçin edemok? Sebäbi özüm pula satamok. Sebäbi daşary ýurda gidip geldim diýip ýa çykdym diýip özüm oýnadamok we oýnatmarynam. Guwanýan, buýsanýan. Öz watanymyň, ilimiň oglanlaryna, gyzlaryna daşary ýurtda işläp ýörler, okap ýörler. Dürli-dürli ýagdaýlarda guwanýan. Guwanmalam, buýsanmalam. Aýtsaň olar aýtmalyda, aý işleýän gazanjyňy, puluňy, zatlaryňy ýurduňa iberme, eneň-ataňa iberme, aý palan etme, pimpan etme diýip. Bu näme ýamanlyk? Näme hakynda neme etjek bolýaň? Ganyňda näme bar? Eneň-ataňa hormat goýmadyk adam, oglan-uşagyna hormat goýmadyk adam, oglan-uşagyny ýetim saklan adam, ýetim goýan adam, dört maşgala bilen aýrylyşan adam, Ýa göreniz başga işler iş eden bir adam, pula özüni satyp ýören adam, pula oýnadyp ýören adam nämä garaşýaňyz? Gep indi halkyň adyndan gurulýar. Tagaty ýok Muhammet Düýeji bolsun, künçi diýilýär oňa. Künçişka diýilýär. Hawa, bu ýa başgalar bolsun, indi aýdar meň adyma, meň garşyma gürläp başlady, aý palan etip başlady, pimden. Agzyny dogrurak gürläýber. Itiň gamyny iýen ýalak diýilýär-de, başla bir söz ulanýan weli, ýaýyň içinde ulanmaly bolýan, aýtmalam bolýan, sebäbi şonuň ýaly-la, şoňa şoňa deňemeseň başga zada deňäp bolmaýar. Madem beýle bolmaly däl-ä. Hany seň syýasatyň, hany alyp barýan ideolojiň, hany alyp barýan imanyň, hany alyp barýan logiýaň, hany filosofiýaň, hany bilen taryhyň, hany diliň, hany edebiýatyň, hany sungatyň? Nämä ynanýaň? Ýa başgalar şon ýaly. Mana Fransiýada. Görüp otyryn-a, mende dokumentalnyý filmlerem bar-a. Fransiýanyň döwlet ýolbaşçysy ondan-ondan ylgap ýör. Ýa Hytaýa gitdi ýa-da Ukraina bilen Orsýetiň urşy bolmaka onda Putiniň gujagyna girdi. Görýäň syýasy oýunlary. Olara ýarag gerek, uruş gerek. Ýaraglaryny satmak gerek. Biz ata Watanymyzy hiç haçan ýurduň içinde we daşyndan birä gorarys, ondanam hiç haçan o ýagdaýlara ýetirtmeris, ondan arkaýyn boluň. Maňa näme diýseň diýiberiň. Agent diýiň, Döwletiň şpiony diýiň ýa başga zat diýiň diýiberiň. Onda näme? Kanada döwletiniň howpsuzlyk komiteti näme näme işläp ýör onda? Amerikanyňky näme işläp ýör? Mossad näme işläp ýör? Ysraýylyňky. Ýa ýurduň içindäki olar näme işläp ýörler? Indi bilip otyrlar hemme-de görüp otyrlar. Näme ýazýan, näme goýýan, näme kim bilen aragatnaşyk açýan hemme zatlary görüp otyrlar, bilip otyrlar. Bilsinler. Hiç haçan Watanyny satmar. Ata ata Watanymy, mukaddes döwletimi. Bir döwüm çörek bilen onundaky özlerini ikinji jahan urşunda ýeňdiler. Açlyk çekdiler. Öz sep şaýlaryny berdiler. Şirin jarlaryny berdiler. Tä şu Watany goramak üçin. Faşistlere urşuň. O wagt ýaragly uruşdy. Häzir bolsa ekonomiýa urşy gidip otyr. Dil urşy gidip otyr. Adamlar aňyny zaýalamak gidip otyr. Watan üçin biz janymyzy bereris. Biz gelipden daşary ýurtda bolup gatam ýurda ili güne görelde bolmaly. Başga-da bäş adama bir iş tapyp berjek bolmaly ýurduň içinde. Bäş adama hukugyny daşary ýurtda gorajak bolmaly. Bir urşan bolsa ýa sögüşen bolsa ýa başga ýagdaý bolan bolsa ýa hakyny iýip iýen bolsalar. Hany kada kanun. Olary goramaly. Tabaty ýok ol nemede bolsun. Moskwada okap ýa işläp ýören bolsun ýa-da däm Orsýetde ýa-da däm nemede Türkiýede bolsun ýa-da Polşada tapawuty ýok. Olaryň hukugyny goramaly, dil bilen haýygaty döreler, medeniýet enjemen döretmeli, şolaryň hukuklaryny gorar ýaly. Ertir gün bir bela başyna gelende neme eder ýaly. Ýa ýurduna barjak bolsa ýurduň ýagdaýy döretmeli. Tä adamlar aňyny zaýalary aýlap ýörende. Boş boş zatlar Ata Sadyk her kimem görüp bilýär. Näme üçin pajel palajel tarapyndan göreňde ýakynda ýurtlar bilen dürli dogoworlary, şertnamalary ýazyp otyrlar. Watanyny ösdürmek üçin, ekonomiýasyny ösdürmek üçin, il-gün arkaýyn ýaşamagy üçin gijesini gündiz edip işläp ýörler. O ýurtdan o ýurda. Gyş diýmeýär, tomus diýmeýär. Täjigistan diýmeýär, Özbegistan diýmeýär, Türkiýe diýmeýär, arap ýurtlary diýmeýär. Hemme ýurtlara gidip otyr, gelip otyr. Nämäň esasynda? Ýurdy dolandyryjak bolup. Özem oturyp bilýänä öýde. Hemme zatlaram ýeterlik. Ýaşaýyş durmuşam hemme zatlaram gawy. Ýöne şu watanym indiki nesil gawy ýaşasyn diýýär. Bu jaýlar zatlar gurulýar nämäň esasynda gurulýar. Şo nesiliň gawy ýaşasyn diýýär. Işim ýok. Tanyş bilşiň üsti bilen ýa para bilen alynýar ýa berilýär o jaýlar zatlar işim ýok. O her jemgyýetde bar. Her döwletde bar. Men ony goldamak. O bar, bar zat näme etjek. Her ýurduň öz kemçiligi bar. Döwlet ýolbaşçylary, döwlet ýa bärdäki iş tapyp ýörenler olary görüp otyrlar, bilip otyrlar. Degme sürübersin diýýär, degme alybersin diýýär. Süýji süýji iýmäň ajy ajy gägirmesi bardyr diýýär. Bir günem gägirtýärler. Mülkiýew ýalyk. Başgalar ýalyk. Birentek ministrler hem şeýtdiler. Baranda salam berende salam almaýardylar. Ulum sürýärdiler. Çarhy pelekdir. Aýlanyp dolanyp ýene başyňa gelýändir şo. Şonuň üçin mydam döwletiň bilen bolmaly, döwletiň kada-kanuny bilen bolmaly. Döwlet hem seniň bilen bolar. Senem döwletiň bilen bolmaly. Adamlarda şuňa duýgy döretmeli, duýgyny öldürmeli. Adamlaryň aň zatlaryny, düşünjeli zatlaryny bulaşdyrmaly diýen zat ýok. Puly özüň satmaly diýen zat ýok. Näme üçin ata Watanyň baýdagyna guwanyp ýörün, buýsanyp ýörün. Nirde bolsam pikir görende jaýyň öňüne-de goýdum. Näme üçin? Sebäbi bir döwletim bar, bir halgym bar, bir prezidentim bar, bir Hudaýym bar, bir imanym bar. Şonda döwlet döwlet gurulýar. Döwletiň gollasaň döwlet döwlet bolýar. Döwletiň ursaň däl. Bir seniň şahsy biri bilen duşmançylygyň bolsa nähili bolýar? Nämäni utýaň? Döwlet bilen hem şoň ýaly. Döwlet bilen rähm etjekmi saňa? Onda ençeme adam indi aglap otyrlar. Amerikada. Ençeme adam Türkiýede aglap otyrlar. Indi ýurduma baryp bilemok, meň aň düşünjäm bilen oýnadylar diýip. Men päk duýgularym bilen oýnadylar diýip. Meger biziň päk duýgymyz bilen oýnamadylarmy? Rewolýusiýadan soň 79-njy ýylda. Adalat gerek diýip, adam hukugy gerek diýip. Şol gerek diýen adamlaram adamlar satdylar. Onda bardyr Muhammediň ýolbaşçysy ondanky Farruh Nigädar ýaly, Gäştgir ýaly, we başga Äli Jawadi ýaly we başga ýerlerde. Näme olara azanlyk? Indi geldiň kapitalizmiň ýurtlara zatlara indi çörek iýetdiňmi? Indi bir maşgalaňy saklap bilmändirsiň. Dört maşgalaňy bulaşdyryp otyr. Aýtma diýme zatlar köp. Küntiçilik etme. Küntiçilik ýany hökmän däl. Neme, on adam gujagyna girer ýaly. On adam gujagyna bir aýal giren bolsa, oň künti diýerler, tertipsiz diýerler, ýa jinni diýerler. Emma erkek adam giren bolsa näme? Şo erkek adamlaryň biri sen. Ýa pula satyp oturanyň biri sen. Berjekmi suda men ber suda. Sudda näme haýsy dilde aýtmaly bolsa aýdaýyn sudda jogabyňy bereýin sen. Binamyslyk etme. Sen çile binamyslyk etjek sen. Sen tanymaýaňmy? Ýa eneň ataňy tanymaýarsyňmy? Gelip türkmen sähradan gelip näme ondan öte Türkmenistan ýene eýeçilik etdi, hossarlykçylyk etdi, okuw ýagdaý döretdi, jaý ýagdaý döretdi. Eger eýeçilik etmedik bolsa eýeçilik etmek diýip ondan öte yzyndaky duşmanyň gülertdi. Indi bolsa gös-göni gidip otyň daşyna. Öz döwletiňe öz halkyňa garşy. Ýa biz bilmeýäsmi nirde näme geçip duranyny, ýa bütin dünýede näme geçip duranyny, syýasy ýagdaýdan, ykdysady ýagdaýdan, medeni ýagdaýdan, nähili nähili uly-uly türmeler gurlanyny. O türmeler ne kim üçin gurulýar? Ýa hiç bir döwletiň bir jellatlary ýokmy? Bar. Her döwletiň öz jellatlary özüne ýeterlik. Her ýurduň, her döwletiň dämi öz ganhorlary ýeterlik. Her ýurduň hem öz Hyýanatkärleri ýa başga ýerleri ýeterlik. Şonuň üçin şeýdip döwleti bütin dünýäni dolandyryp otyrlar. Haýsy döwletde bir adalatçylyk bar? Gelip gelip öz döwletiň özüňi öz halkyň zadyny iýip ýepbeklemek bolarmy? Ana saňa türkmen gany. Eý agzyny dolup gürläp agzyny dolup boş gürrüňler zatlar. Samsyk şular hakynda şu zatlar hakynda gürrüň etmäýin diýen aýlanyp duran şoňa barýar. Adam şon ýaly betbagt bolmalymy? O-da bir ýaşdan soň. Haýsy biriňiz hyzmat etdiňiz öz iliňize günüňize? Türkmen sähramyzda ondan öňki ýaňky sil geldi ýagyn ýagdy. Bir söz aýtdyňyzmy köpri gurulmaly diýip. Birinji goýun-guzular gitdi. Staliniň wagtynda-da gitdi şu goýun-guzular. Arlap elinden alyp gitdiler Stalin. Bugdaýyny alyp gitdiler. Nirä gitdi? Ýa hiç zatdan habaryň ýokdumy? Häzir günden şeýle türkmen sähramyzdan öňki narkotik bilen zaýalap otyrlar. Türkmenistanda birini tapjak bol narkotik. Eýýäm öňüne geçýärler. Eýýäm on 15 ýyl, 20 ýyl türmä basýarlar. Şeýdip halkyny arassa saklap otyr. Iç göz daşyny gorap otyr. Bu taraplarynam aýdyň-a. Türkmenistanyň milli özi neme radiosy bar, telewizory bar, gazeti bar, milli puly bar. Hany barmy biziň döwletimizde? Bizem türkmen-a. Bar 5 million däl, 3 million diýeli türkmen sähramyzda. Owganystan türkmen doganlarymyz bar. Täjikistanda türkmen doganlarymyz bar. Garagalpakda türkmen doganlarymyz bar. Orsýetiň döwründe ýaşap ýören türkmenler doganlarymyz bar. Hiç şolaryň hak-hukugyny goralyp dämi hiç bir zat aýdylýarmy, diýilýärmi? Bilýän zadyňyz bilýän o oň agendi, oň işpiony, oň nimesi boş boş tapylýan kep gürrüňler-de. Derek ýok, derek. Ýaşyň soňunda bir derek ýok. Indi beýik atam indi Magtymguly atamyzyň indi 300 ýyllygyny belleýärler. Nämäň esasynda? Türkmeniň adyny beýgeltjek bolup. Bütin dünýä türkmenlerinden adam çagyrýarlar. Owganystandan bolsun, Irandan bolsun, Orsýetden bolsun, tapawuty ýok, bir daşary ýurtda ýaşap ýören bolsun, Kanadada, Amerikada tapawuty ýok. Türkmenlerimizi üýşürjek bolup, agzy bir etjek bolup. Biz bäşimiz bir döwlete gulluk edeýli. Agzybir ýaşaýlyň diýip. Bolar geçer diýip, şol ýan geçen belalar geçdigi bolsun diýip. Gökdepe galasynda, rewolýusiýa döwründe, 1932, 37-nji ýylyň arasynda tuta-tut basa-basa döwründe, häzirki döwürde parahatçylykda. Hersiz ýagdaýlar berip otyr. Ondan sen ýurdan gitjekmi, erkine milli pasportyňy berip otyr. Git işle, oky, gazanç et. Näme ugruna okysaň oky, garşyçylyk ýok. Hatda dini ugrundan okap ýörenler bar Türkiýede. Dini düşünje boýunça zat. Olar dini düşünje bilen ile güne hyzmat etjek bolýarlar. Emma olaň päk duýgulary bilen oýnaýarlar olaňam. Pikir etmeýärler ki, olaň duýgulyny oýnap rahat dälmi, döwlete zyýan ýetirjek bolýarlar. Şonuň üçin hem Iranyň döwletini hem etdi. Arabistan Saudiýada onalykida. Görüp otyňyz. Dini ýuwuşja. Hiç hili jenaýat ýokmyka diýýän men. Ýa syýasy adamlar ýokmyka diýýän men. Hemme ýurtda bar. Şonuň üçin ata Watanymyza, ilimize guwanynyň, buýsanaýlyň gowy taraply, položil tarapyny şeýdeli. Hormatly ildeşler, dogan-garyndaşlar, hossarlar! Indi görüp otyň dünýe çaýkanyp otyr. Ýaňy 200 adam Gereksiýa ýaňky Gereksiýa ýaňky Türkiýäň gapdalyndaky döwletden bärik ýaňky bosgun bolup gelýän adamlar bardy, 200 adam pakistanly, olar ýogaldylar derýada, deňizde. Libiýadan gelýärdi. O ýok, olar ýogaldylar. Indi Libiýa işini gördi, Günbatar döwleti, Amerikan döwleti. Ekonomiýasyny ýykdy, dargatdy. Öz aýdanyň bolsun, meň aýdanym bolsun diýip, öz adamyny goýjak diýip. Gaddafi, siz Gaddafi diýýäňiz, biz Gazzafi diýýäs. Ondan iki, iki sany söz aýtdy Birleşen Halklar Guramasynda, kakdy ýeňsesinden. Durmuşyny bulaşdyryp goýberdi. 1979-njy ýylda, 78-de Eýran şasy şonuň ýaly. Aýtjak sözüni aýtdy, biz OPEK meselesini, neft meselesini özümiz çözeris diýdi, kakyp goýberdi. Saddam Hüseýin öz aýdanyny etjek boldy, aýagyny kakyp goýberdi. Doktor Najibullah öz aýdanyny etjek boldy Owganystanda, oň aýagyny kakyp goýberdi, ýurduny ýere neme etdi, ýere ýapdy. Ukrainam şoň ýaly. Öz aýdanyny etjek boldy, nämäni öwürdi. Näme etmeli? Ýara urşy dowam etdirmeli, ýarag satmaly, Orsýede güýçden gaçyrmaly, woýenny tarapdan. Ýarag ujundan, güýjünden gaçyrmaly. Oň ýerine neft gazy gymmatlap otyr. Orsýediň. Bugdaýy gymmatlap otyr. Aý bula-da bolsa ýurduň içinde gymmatlap puluny halkdan sorap otyr, puljagazyny alyp otyr halkdan. Bu zatlar gymmatlap otyr. Bärde uruş ýok. Ekonomiýa uruş bar. Nämäň esasynda aýtýan muny? Syýasy oýunlary bilmek üçin aýtýan. Şoň üçin aýdylýar syýasata goşulyşma. Şoň üçin aýdylýar ýarag alma. Türkmenistanyň döwletinde şoň ýalydyr. Narkotige ýakynlaşma diýip. Halkyň çep gorak kesip ýör. Dogry, radioda, telewizorda aýdylýan nädir? Emma düşünikli zat-a jemgyýetde. Meň hakym bar. Men bir türkmen. Ganymda türkmen. Türkmenistan milli ata watanym 20 kilo duzuň çöregini iýdimmi? Wid na žitelstvo bilen ýagny graždanlyk pasporty bilen gezdimmi? Graždanlyk bermedimi? Jaýym elimden aldymy? Jaýymdan gaýtdymmy? Baş dik bolsun watanym. Döwletiň başy dik bolsun oň üçin men hiç haçan özümi satmaryn. Döwletiňdir. Döwletiň dogry syýasatam neme ýöredip bilmeler nadogry syýasatam bolar. O-da bir döwlet, o-da biz ýaly adam. Oň üçin men hiç haçan Watanymy satmaryn. Biz-ä indi gidip barýas. Oglan şonda arkaýyn ýaşasyn. Watanda ýaşajakmy, il-günde ýaşajakmy, başga ýerde ýaşajakmy, ýaşasyn. Ýöne guwansyn Watany bardygyny. Iliň-günüň bardygyny guwansyn. Diňe biz özümiz üçin däl, şu näçe para berýär, näçe pul berýär, pul üçin hemme zat satyp otyrys. Satmarys hiç haçan. Nähili pikir etseňiz ediberiň. Nähili kep gördüňiz tapsaňyz tapyberiň. Kommentariýada aşagyna näme ýazsaňyz ýazyberiň. Maňa bir köp tapawuty ýok. Ewüň, döwüň meni tapawuty ýok. Näme üçin? Görüp otyň näme-näme oýunlaryny. Öňe Sowet Soýuzyň şüweni ýatdylar, Iranda ýaşaýarka Sowet Soýuzy sosializmi goraýar diýýärdiler. Oňa sosializmi goraýas. Sosial ýagdaýlaryny halka ýetirse goraýas. Sosial demokratiýa ýagdaýy goraýas. Hiçjek kemçilikler ýok diýip. Bardy, köpdi. Emma kepçiligiň üstünde näme? Düzeltjek bolmaly. Emma bu gün näme diýerler? Türkmenistanyň palany, Türkmenistan pemzan. Diýseň diýiberiň, bilýän men sizi. Nirden suw içýän bu kemiň gurrun. Men sabah teýýarla terbiýelän bolsa, indi ertela terbiýeleýän bolsa, häzir Musaf ýa Günbataryň adamlary terbiýeleýärler. O ýa-da öz boş gürrüňler sowatsyzlygyny aňlatýar. Hiç hili sowat, syýasy sowadyň düşünjäň ýokdugyny aňlatýar. Ol sesiň ulanýan sözleň belli otyr, aýdyp otyr. Şonuň üçin ata Watan, ilim-günüm, ata Arkadagym guwanýan. Alyp barýan dogry ýoluňyz. Dogry ýoly alyp barsaňyz, duşmansyz bolmarsyňyz, duşman hökmän bolar. Sebäbi duşman öz bähbidi üçindir. Öz nebsi üçindir. Biziň ata Watanymyzyň, ýurduň baýlyklary üçindir şeýdip etýänler. Guwanýan ata Watanyň baýdagyna, iline, ony sada iň gowy adamlary bar. Ynanjaň, päli pes, dindar, işeňňir, halkyny söýýän, birek-biregi neme edip däme ýan duz-çöregiň, öz iýjek duz-çöregiňi myhmana iýdirýän halkyň bar meň. Haýsy ýurtda bar şu? Özbek halkam şon ýaly. Türkmen halkam şon ýaly. Aziýanyň adamlary şon ýaly. A bärde seň dämi iki sendiň köküň ýetmesin. Ýa iki teňňäň ýetmesin. Saňa bermeýär. Ýa o-da bir işgär. Bir uly firma işläp ýör. Oň şahsy özüňki däl. Ýa milli duýgy, adama duýgy, watana duýgy, birek-birege duýgy, birek-birege söýgi. Söýgi hökman däl-ä durmuş gurmak, ýa ýatyp turmak. Sen söýüp bilersiň-ä o watanyňy, iliňi, günüňi, oglan-uşagyňy, agtygyňy, çowlugyňy, topragyňy, beýik ýolbaşçyňy, döwletiňi söýüp bilersiň-ä. Eger sende şahsy bähbit ýeňňinde gezmeýän bolsaň. Eger azajyk bir düşünje bolýan bolsa. Eger biziň döwlet ýolbaşçymyz Ýeltsin ýaly arkaç bolan bolsa näme? Hiç zat etmedik bolsa diňe neme bolmasa. Onda ýurdy näme? Dargadamalymy onda? Ol däl, ýene gorap gezýär, aýdyp gezýär. Çilim narkotik eritmäň diýýär. Çilimine iş salyşmaň, tütemine iş salyşmaň diýýär. Käleriniň dogry, gazanç üçin şo işi etýärler, emma gazanç üçin başga ýagdaýlar dör, özüňe neme ediň diýýär. Ýol tapyň diýýär. Hak zähmet bilen işläň diýýär. Işläp ýörler-de, olarla habarlaşyp otyrlar meň dürli ýurtlar bilen. Dürli ýurtlarda ýaşap ýörler, habarlaşýarlar. Şunýa şunýa diýip. Berekella diýen, guwanýan, birek-biregiňi gollaň diýen. Işläň, gazanç ediň, ýurduňyza del iberiň, bolýa diýen, pasportyňyz wagt geçen bolsa, adam bolsa, ilçihana düzelder diýen. Düzeltmäni ýagdaýynda-da başy bardy-geldi zat aňry-bäri ýagdaý bolmasa, zat bolmasa diýen, ýene sen şu topragyň adamsyň, eýeçilik etýändir diýen. A daşary ýurda çykdyň diýip, näme daşary ýurt, näme çykdyk? Görüp otyrda, Türkiýede näme oýlaryny getirdiler. Rejep Erdoganyň neme, garşysyna. Husyda etjek boldy, agzybir bol. Mollardan, ahunlardan ulanjak boldy, ýeňildi. Türkiýäniň howpsuzlyk komiteti rugsat bermedi. Türmeler doly bilýärsiňiz. Başga ýurtlardan çöpläp aldy. Onsoň sizi çöpläp almak, çöpläp eýe bolmak näme? Türkiýeden ýa başga ýerden ýa kynmyka diýýän. Ýok, çöplemese-de özüňiz aýdarsyňyz, özüňiz diýersiňiz, hiç kime gulak asyp ýörmerler. Özleri daşary ýurtda özleri çüýrär diýer. Muň tejribeleri bar. 75 ýyllap Sowet Soýuzynyň tejribesi bar. 75 ýyllap ne Azat Radiosy boş keper aýdyp gezmedimi? Aýdybersin, diýibersin, çüýrär kerwen geçer diýýärler. Berekella. Oňa syýasat diýilýär. Şonuň üçin umuman wagtyňyzy almaýyn, kelläňizem agyrtmaýyn. Adam käbir zatlary ýene ýüregindäki zatlary boşatmaly bolýar, aýtmaly bolýar. Ata Watanymyza, il-günümize, dogan-garyndaşlarymyza, daşary ýurtdaky ilçihanalarymyza, konsulstwolarymyza guwanýan, baýdagymyza guwanýan. Siziň baýdagyňyz biziň baýdagymyz. Siz biz, biz siz, tapawutymyz ýok. Hemmämiz bir adamdyrys. Adam ynsandyr. Ýöne Watan Watandyr. Şu Watan toprakda ençeme adamlar ýaşapdyrlar, geçipdirler, ençeme adam ýaşaram geçerem, bizem geçeris. Watan galar. Watan indiki nesile, nesilden nesile galar. Şonuň üçin guwanaýlyň ata Watanymyza, beýik döwletimize, beýik ýolbaşçylarymyza. Sag boluň. Watan habarlarynam görüp otyryn. Guwanýan, buýsanýan. Bir ýurtly bilen şertnama ýazsaňyz hasam begenýän, gol çekeňizde hasam begenýän. Watanym diýen ölesin üstün degme diýen aýby ýok diýen. Men türkmen milli pasportymam ýok bolmasyn, jaýymam bolmasyn, zadymam men özüm üçin alada ada eden adam däl. Öz şahsy bähbit üçin gezen adam däl. Meni tanaýarlar, uniwersitetde-de tanaýarlar, başga ýerlerde-de tanaýarlar, işlän ýerimde-de tanaýarlar. Şu aýlyk günlügim bilen razy bolup gezdim ýördüm. Şonuň üçin işiňizde, derdiňizde arassa boluň. Iş, dert, wezipe diýen zat hemişe tapdyryp duran däldir ýa hemişe saklap durýan däldir. Oturgyjam şonuň ýaly. O wezipe halk üçin, il-gün üçin, döwletiň üçin hyzmat üçin. Ne öz şahsy bähbidiň üçin ulanmak üçin. Ol däl. Türkmençilikde bar, aýdyma dilime gelýär, aýtmaly bolýan. Birek-biregi sylamak, hormat goýmak, käbir işleri işlerini üçin zadyny birek bitirmek. Hawa. Oturan ýerimde Hudaýa şükür peýdam ýetip otyryn. Owgan nemede Orsýetde ýaşap ýören dogan-garyndaşlarymy hossarlama. Ýa tanyş-bilişlerimiň tapawudy ýok. Ýa Türkiýede bolsun ýa-da dämi başga ýurtda bolsun şeýle-şeýle maslahat soraýaly maslahat aýtsaň şunýaly ýoly bar. Kanada geljekmi, işlejekmi, söwda etjekmi, ilçihana bar, daşary ýurt ministrligi bar. Ýöne aldanmaň diýýän. Söwda etýänleriň zat men söwda etýän adam däl. Söwda eden adam däl. Diňe men aýlyk günlük bilen gezen adam. Şonuň üçin şoňa-da kanagatly, garyp garyp ýaşaýan men, garyp bolsam bolaýyn, ýüregim baý ýaşaýar. Şoňa bolýar şo. Ýüregim Watan üçin, ata Watan üçin, ilim üçin urýar, bolýar şo. Hiç bir türkmene bir bela hiç başyna hiç ýerde gelmesin. Hawa, giň boluň, birek-biregi sylaň, birek-birege hormat goýuň. Gulak kesýänem köpdür. Gulak kesýänem bar. Hakyňy alyp, puluňy alyp zat edip, soň berenip bermän ýöne gaçyp ýörenlerem köp. Olar öz ýakasyny tanatýarlar şoň bilen. Gitjek ýeri ýok. Olaň bahasy şo bolýar diňe. Eger-de şo pul alyp berse, yzyna ýer ýere berse zat etse bir adam bolsa, ýa her kimde alama tapawuty ýok. Gaýtam öz ynamyny köpelderdi. Men öz ýanymda, öz bankyň ýanynda, döwletiň ýanynda Hudaýa şükür ynamym bar. Bolýar şu ynamy döretdim. Şu döwletde gelip, öz halkyma, özüme, öz maşgalama bolýar ýeterlik. Özümiň atjak galam ýok o dünýä. Umuman, sözümi gürrüňimi azaldaýyn. Gowusy, dünýede, bütin dünýede parahatçylyk bolsun, asudaçylyk bolsun. Hasam meň ata Watanymda, ilimde, günümde, dogan-garyndaşlarymda umyt etýän, arzuw etýän. Arzuwym şi, bize umydy, arzuwy elimizden almasalar şo-da ýeterlik. Howany almasalar şonam ýeterlik, pul etmeseler. Türkmenistan milli ata Watanymyzyň indiki ýyl beýik atamyz Magtymguly atamyzyň 300 ýyllygyny belleýär. Guwanýan, buýsanýan, belki şo gün, şondan öňünçä türmede ýatan adamlar indi dürli-dürli ýagdaýdadyr, ojaklaryna baryp gowuşdyryldy. Olaryň ogly bar, gyzy bar, şunda uly-uly iliň-günüň alkyşy bolar, Arkadag Serdarym. Il alkyş aýdar. Türkmen türkmen döwlet ýolbaşçylary, türme ýolbaşçylary, Adalat ministrligi, emigrasiýa bölümi, dürli-dürli bölümler hemmäňize size ýüzlenýän. Ýetip gelýän Gurban baýramyňyz da gutly bolsun, berjek sadakalaryňyz kabul bolsun. Şol bendiler, pahyrlar birentekler ýalňyşandyrlar, dürli-dürli ýagdaýlar bolandyr. Adam durmuşda ýalňyşman bilmeýär, ýalňyşýar. Adam onuň süňkün süňkünde-de kemçilik bar. Allah Tagala size hormat goýsun, ýaşyňyzy uzak görsün, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Ony ýaňam gördüm, Mekge Medinä ençeme adam ugratdyňyz. Hawa, içinde tanýarlarym bar, kursdaşlarym bar, gruppadaşlarym bar. Hemmesi meniň dogan-garyndaşlarym, hossarlarym. Guwanýan, buýsanýan. Sadakalary, zyýaratlary kabul bolsun. Siziňem arzuwlaryňyz kabul bolsun. Kakaň, ejeň aradan gitdi, ataň aradan gitdi, Serdarym, imanly bolsun yz ýarasy. Duşmanlaň hiç haçan kebini kepe hasap edip ýörme. Duşmançylykly hiç haçan emet bolma. Ýitirer, kerwen geçer gider. Döwür şeýle. Döwlet ýolbaşçysy boljak bolsaň giň bolmaly. Halkyň bilen bolmaly, iliň bilen bolmaly, iliň günüň arasynda aýlanmaly. Obalara, şäherlere, welaýatlara dürli-dürli halkyň arasynda. Il-gün seň bilendir. Döwlet seň bilendir, halk seň bilendir. Ýagny siziň bilendir. Şony ýatdan çykarmalyň. Allatagala tarapdyn, il-günüň taraplyn berlipdir döwlet ýolbaşçysy diýip begenýän, guwanýan. Sizler ýaş, ýaş guwanýan, buýsanýan. Döwür daşyňyzda ýaşlar oglanlar bar. Organ işgärleri oglanlary bar. Olar-da elinden gelen işleri etýärler. Olara-da guwanaýlyň, olara-da buýsanaýlyň, olara-da uzak ýaş diläýliň. Ýaşasyn meniň türkmenim, ýaşasyn türkmen ilim, ýaşasyn dogan-garyndaşym, ýaşasyn döwlet ýolbaşçylam. Her kim näme diýse diýibersin, öz ýolumyz bilen bolaýlyň. Watanym üçin, il-günüm üçin biz çekýäs indi jebri-jepany, aýraçylygy 41 ýyl boldumy, ýene 41 ýyl bolsa-da, 41 ýyl bolsa-da, Janymy amanatymyzy almasa. Ýene Watanymyz üçin, il-günümiz üçin janymyzy pida ederis. Pul tapdyrýan zatdyr, wezipe tapdyrýan zatdyr, Watan tapdyrýan zat däldir. Watany saklamaly. Ata-babalarymyzdan görelde alaýlyň. Ata-babalarymyz ömrüni bize goýdular, biz gowy ýaşar ýalyk. Daşary ýurtda işläp ýören, gazanç etmeýän okaňyz, okaň, ylym alyň, bilim alyň, düşünjäňizi ösdüriň. Begenýän. Bolýa. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, uzak ýaşaň. Daşary ýurtdaky ilçihanalarymyz, konsulstwolarymyz uzak ýaşaň, at-abraýly ýaşaň, at-abraý getiriň Watanymyza, ilimize, günümize. Siz döwlet işgärleri, halk bilen ýa käbir düşünjeler bilen deň bolmaň. Hoşamaýlyk bilen söz bilen sag boluň. Olar aň düşünjelerine oýnaýarlar, olaryň päk duýgularyna oýnaýarlar, özüňiz düşünýäňiz, bilýäňiz. Men öz gözüm bilen görüp gaýtdym ata watanymy. Milli pasportlaryny berip otyňyz, nirde işlejek bolsa, nirde ýaşajak bolsa. Ýurduň içinde-de daşynda-da şeýle ondan. Ulakan sylag, hormat şol. Guwanýan. Guwanmana-da maňa hak beriň. Men şuňa düşünýän, imanym bar. Duşmançylykly hiç haçan hiç hiç ýol alynmaz. Boş gepler özem şoň ýaly. Degme, kim näme üýrse şony üýrsin. Sistem hiç ýerde düzüw däl. Hiç ýerde adalat ýok. Hiç ýerde asudaçylyk ýok. Her ýurda özüne öz ýurduna görä öz kemçilikleri bar. Kemçilikleri düzeltjek bolaýlyň. Uzak ýaşaň. Ilim.